Assalamu alaykum, hormatly Türkmenistanlılar. Men Azat Qaytbayev, DLP'nin yo'g'ochisi. Shuni yana bir meselenin üstünden aytıp geçmek istedim. Bu meselede soňky döwürler şol käbir ýaşular, käbir diýende açyk aýdaýyn, Sapar Iklymow bilen Halmurat Söýünow hakykatdan soňky döwürler boş gürrüňler edip ünsü başga ýere çekmäge isleýär. Çärjewçe bir gowy söz bardyr şuny adamlar hakynda. Biraz ayıp söz olsun, aydayın men. Adresatlarım aytdiyan Söýünow bilen Iklymow'a değişti bu. Pizza bol. Ene siz hakiki pizza bol. Özem Iklymow sana değişti. Sen o antikorrupsiyoner oldun mu sen? Vay Gülkünjay Hudaý var ay, sen korrupsiýa bilen kaçmadın mı Türkmenistan'dan? Bala bol sen o, bala bol, hakiki bala bol. Ey estağfurullah, men gepletme. Yaşın ulu deyip elim, aklınız gidip durayam, emmeňizinem. Birin seslik, birim korrupsiyoner. Aytana bala bollar var ya, bala bollar. Siz bala bol hakiki. 360 derece ütkiyen. Men yine bir sapar aýtýan Iklymow. Men adım Azat Qaytbayev. Lebaf vilayatynyň Türkmenawat şäherininden.